Muhammed Ali 1942-nji ýyl Amerikanyň Kentucky ştatyna dogulýa, kakasy suratkeş reklamly plakatlar çekýär. Ejeti öý süpürjü şol akýagy adamlaryň öýlerini syrıp süpürýär eken. Muhammed Ali'ň ady aslynda düýbünden başga Cassius Marcellus Clay. Kiçik aşyla bir bileti geljeken, ejetinden soraýar eken. Eje, näme üçin hemme perişteler ak, yekece de gara perişte ýok diýip. Soňam eje biz cennete bir düşermi kak diýär eken. Ejetem hawa olum düşer seni, onun näme suratlarda yekece gara perişte de ýok diýip. Soňam eje men bilýän näme düşündigini, bir cennette de aklan gelini aşhanada işleýändir diýär eken. Haçanda 12 ýaşanna täzeyle sowgat berilen velosipedini urlatýa, şonu polisiýanyň işgärine ýurt tutanlaryna bilamaýtýa, menem tutaýsam erwet edip urjak diýär. O polisiýanyň işgärem oglum birini urmak üçin şonam go öwrenmeli ilki diýär. Ana şondan soň sportiw zala gatnap başlaýa, boks urunun. Gatnap başlananyň 6 hepde geçenden soň ýaşlaryň arasynda ýarış geçirilýär, geljekki çempion diýip. Ana şo taýda ýeňji bolýar. Şondan soň has ünsfer başlaýar, derrew bir näçe ýarışlarda ýene ýeňji bolýar, okuwyny tamamlaýar, diplom bilen uturup bilmeýär, sertifikat berilýär. Soň 60-njy ýyl Rimde geçen olimpisk oýunlaryna gatnaşýar. Şo taýda olimpisk çempion bolýar. Bir gapdalymda rus, bir gapdalymda polyak, biziň baýdagymyz galýa, giýimini gidip durdy, şeýle bir buýsanýan diýär, Amerikan dünýä tanatdym, gyzyl medal aldym. Häzir öz ýurduma gaýdyp barar, şäheriň orta arasyndan bir goýja restorana baryp hot dog bilen kofe içerni. Şonu metýär, barýa medalnam dakynyp barýa. Afsankaýda maňa bir hot dog bilen kofe beriň diýip aýtdy. O gyýdan bärde negerler ýok diýär. Buňam gahar gelip, men negriýem mok, maňa hot dog bilen kofe beriň diýär. O gyýdan gidip menejer bilen maslahatlaşyp gelip, siz gara, size hyzmat etmek bolanok, siz restorandan çykmaly diýip aýtdy. Şo taýda erwet boldum diýä, şu zatlar düýbünden ýalňyşdygyna diýä. Bizde cennete düşmek üçin bärde biriniň guly bolup ýaşamalymy, ikinji derejeli bolup. Şondan soň musulman dinini kabul etdi dostlar. Musulman dininde sen ak bol, gara bol, baý bol, garyp bol, hemmäňem gradem. Şondan soň adyny Muhammed Ali urýar. Mundan soň ýene bir näçe boýlarda ýeňji bolýar. Ýöne 67-nji ýyl Amerika bilen Vietnamyň arasynda uruş bolanyny, muny uruş uratjak bolýarlar. Hasam şunu ýydarlap ýaşlan gitmek üçin. Bilen boyun açyrýar, musulman dinim kabul edenok diýip. Ana şo taýda bar titullaryna ýerýärlermiň 3 ýyl çykma diýaletýärler, ýöne 3 ýyldan soň suwdyň üstünde bunu aklaýarlar. Hakykatdan musulman dinine gawat gelenok diýip. Ýöne dostlar ondan soň has ul derejelere ýetdi. Muhammed Ali'ň karýerasynda 61 sany boy bolan, 5 sanyna ýeňilýär. 56 sanynyň ýeňjisi bolýar. Soňra dostlar köpüňizde bilýänsiňiz, Parkinson keseline sebäp bar bolýar. Haçanda karýerasynyň soňlanýanyna bagyşlanyp, uluşy gelen geçirilenini ören baý adam muňa ýüzüp goşurýar, brilliantdan gaşly, gaty gymmat. Bilam alýada şo gün akşam şo taýda bir invalid gyýjaşa goşurýar. Almaýaram şonu. 96-njy ýyl Olimpiýa oýunlary Amerikada geçirilýär. Şo taýda Olimpiýa oduny kime ýakdyrmaly diýenlerini Muhammed Ali'ni saýlaýarlar. Şu iň dastoýn adam diýip hasaplaýarlar. Şu pursat dostlar sportun tarihinde iň duýgulanyrjy moment diýip hasaplanýar. Tariha girýär şu taý. 2002-nji ýyl Hollywoodda Alliya Slavadan ýyldyzyny öretmek isleýärler. Bulam ören begenýän diýe ýöne ýekece haýşym ba. Men adym Muhammed, peýgamberimiziň ady. Adamlaryň şol ady basgylamagyny islämek, haýyş edýän basylmasyn diýe. Şoň üçin dostlar Oscar dawarasyny goşurulýan kinoteatryň stienasyna goýýarlar Muhammed Ali'ň kini. Ören begenýär şoň üçin. 2016-njy ýyl derdi has beterleşip balnisa düşýär, ertesi günüm ýogalýar. Muhammed Ali iň bir beýik boksýorlaryň biri däl, onunam ýokarda iň beýik adamlaryň biri diýip hasaplanýar. Dünýäň ýüzüne dostlar gaty uly hormat goýulýar şol adama. Muň karýerasy barada aýdyp diýen realler. Uly hormata ey adam. Janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun. Aşkın bilen kalber eder, köngül bu derde sabır eder. Aşktan gelen aşka gider, derde dermane sultanım. Yollarımı sana getir, bu yol sonun seninle biter. Yitaysemem sende yeter, sen ne dermane sultanım.